2021-nji ýylyň 1-2 dekabrynda Şweýçarýanyň paýtagty Stockholmda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ministrler geňeşiniň mejlisine raýat jemgyýetiniň wekilleri guramany Türkmenistan wagtda Moskwa mexanizmini işe ýeretmäge çagyrdylar. İnsan hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň zor bilen ýitirim edilmeleriň togtadylmagy üçin aýrytly halkara çäreleri zerur diýip hasap edýärler. Köpçüliklerin repressiýa başlanandan 20 ýyl soň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletler dowam edýän adam hukuklarynyň gödök bozulmalaryny çözmek üçin Türkmenistana garşy Moskwa mexanizmini döretmeli. 2022-nji ýylda Türkmenistanda köpçüliklerin repressiýalaryň başlanmagyna 20 ýyl dolýar. Prezident Niýazowyň rejimi mundan öň hem özüne pikirleriň systyny basýardy we onuň hakyky ýa-da çaklanýan garşydaşlaryny basyp ýatyrylypdy. Ýöne 2002-nji ýylda repressiýalar köpçüliklerin we ýygyderli boldy. Olar diňe bir rejimi tanqidlayanlary dälle, eýsem olaryň garnaşlaryna, kärdeşlerine, tanyş bilişlerine garşy köpçüliklerin jeza häsiýetine eýe bolanlar diýip gönükdirilipdi. Şondan soň türmelerde zor bilen ýitirim bolmak jinaýatlar başlandy. Bu diňe bir belli adama jeza bermek bilen çäklenmän, eýsem tutuş jemgyýeti gorkuzmagyň serişdesi hem bolup durýar. Ulu repressiýa tolkunyna jogap hökmünde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletler Türkmenistana garşy Moskwa mexanizmini ulanypdy. Professor Dekanyň 2003-nji ýylda Moskwa mexanizminiň bir bölegi hökmünde çap edilen hasabynda adam hukuklarynyň uçdan tutma bir kanun we gödök bozulýanlygyny netijeli resmileşdirildi we Türkmenistanda bolup geçýän köpçüliklerin repressiýalaryň elhenç keşfi görkezilipdi. Hasabat Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň repressiýalary ýazgarýan we tutsak edilenleriň boşadylmagyny hem adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly derňewi talap edýän 3 karary bilen ýerine ýetirildi. Prezident Berdimuhamedow 2006-njy ýylyň ahyrlaryna häkimet başyna geleli bäri täze hökümet türmelerde adamlaryň zor bilen ýitirilmegini besetmedi. Mundan başga-da zor bilen ýitirim bolmak şuňa çenli dowam edýär. Olaryň diri dyny suwd ediň kampaniýasy 2002-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň türmelerde ýitirim bolan 162 hadisany resmileşdirdi. Bu sana henizem dolu däl. Pidalaryň umumy sany bir näçe töweregi diýip çaklanýar. Resmileşdirilen işleriň 97-si ýitirim bolýar. Mundan ödül 65 adamın ýitirim bolanlygyny tasdiklanan we ýetwarly maglumatlar esasyna häzirki işleriň sanawyndan aýryldy. 29 adam tutsawlykda öldi, 10-sy boşadyldy we 26-sy henizem azatlykdan mahrum edilmek möhletini ýerine ýetirýärler. Ýöne olar bilen ýakynlarynyň görüşmegine we olara azyk önümlerini geçirmäge ruhsat edildi. Bir näçe ýyl bäri hökümet ýitirim bolanlar barada olaryň maşgalalaryna we daşky dünýä maglumat bermekden ýüz öňüripdi. Tutulanlaryň ýanyna baryp görmek, olar bilen hatalaşmak, olara telefon arkaly jaň etmek ýa-da maşgalalary, aklawjylary, lukmanlary bilen görüşmekden we şoňa meňzeş adamlary uzak ýyllardan bäri daşky dünýäden özüňe saklamak, olaryň kanuny ýa-da lukmançylyk kömegini almakdan mahrum edilmegi Türkmenistanyň milli kanunçylygynyň we halkara borçnamalaryň şol sanna raýat we syýasy hukuklar barada halkara bileleşigiň we gynamalara garşy konwensiýanyň gödök bozulmagydyr. Türkmen häkimiýetleriniň netijeli derňew geçirmekden ýüz öwrendiklerini göz öňünde tutup, bu işleriň käbiri halkara hukukuna laýyklykda kafiýetsiz jezalandyrmalar hökmüne baha bermek mümkin. Adam hukuklarynyň has gödök bozulmagy Türkmenistanyň türmelerine ýitirim bolanlarynyň köpsiniň tutsawlyk möhleti gutorandan soň azatlyga göý berilmänligidir. Geçmişde bolşiýaly Türkmenistanyň hökümeti ýitirim bolanlar barada olaryň garnaşlaryna we halkara jemgyýetçiligine maglumat bermekden ýüz öwürýär.
Olar hökümetara guramalaryň değişli kararlaryny äsgermezligini dowam edýärler. Hökümet adam hukuklarynyň gödek bozulmagyny betetmek üçin möhüm çäreleri görmeýär. Munyň ýerine Türkmenistan halkara guramalary bilen bu mesele bagatda netijesiz dialog görelle alýar. Türkmenistanda dowam edýän repressiýalaryň gerimi ýeterlik derejede jogap berilmegini talap edýär. Biz Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleri Türkmenistan bagatda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň insan ölçegleri mehanizmlaryny, ýagny Wena we Moskwa mehanizmlaryny ulanmaga çagyrýarys. 2022-nji ýylda köpçüliklerin repressiýanyň başlanmagynyň 20 ýyllygy bu göçüme güýçli simbolik ähmiýet berip bilerdi. Türkmenistanda zor bilen ýitirim bolmalary ýok etmek uğruna görneten öňe gidişikler pidalara adalaty dikeltmek üçin zerur. Bu 20 ýyla golay wagt bäri olar hakda hiç ýyly maglumaty bolmadyk garnaşlary we dostlary üçin hem gynamalaryň bir görnüşi. Bu hiç ýyly reforma we onuň üýtgeşmeleriň bolup bilmejek Türkmenistanyň tutuş jemgyýeti üçin möhüm. Yurtdaky her bir adamyň, hökümet işgärleriniň, raýat aktivistleriniň, jurnalistleriň we ýönekay adamlaryň zol bilen ýitirim bolmagynyň başga bir pidasy bolmak howpunyň bardygyny ýatdan çykarmaly däl. Bu geljekdäki jazalaryň öňüni almak üçin möhüm. Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilmek ahir soňy togtatylmaly.